Salam meni hormatly adamlar. Garaşdyk baky bitirip ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen taşdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şogun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň käbir ornwasarlarynyň hemem Aşgabat şäheriniň we vilayatlanyň häkimleriniň gatnaşmagyny sany ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna ýurdumyzda durmuş ykdysady taýdan ösürmek, eler tutulýan wezipeleri, geçirilen işleň netijeleri, möhsümlen owukyjylyk işlerini gurumçylygy geçirmek boýunça durmuşa geçirilýän toplumlaryň çäreleri, gyşky möhsüme hemem öňde boljak bayramçylyk däwrelerini görülýän taýýarlyk işleri we beýleki möhüm meseleler aranyp maslahatlaşyldy. Hormatly prezidentime de sany ulgam arkaly geçirilýän iş maslahatyny açyp, ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň paýtagtymda gödekçilik edýän ornwasary Pirçekowy we Aşgabat şäheriniň häkimi Gannymowy güni aragatnaşyga çagyrdy. Häkim paýtagtymda alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, şäheri abadanlaşdyrmak we bayramçylyk däwrlerinde taýýarlyk görmek boýunça ýerine ýetirilen işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiň taşygyna laýyklykda şäheriň jemagy tozulugy guruluklarynyň maddi enjamlaryň binýasyny pogturandyrmak, Aşgabatda arasaçylyk saklamak hemde abadanlaşdyryş işlerini geçirmek maksady bilen ýürüýti teňkiler satyn alınýar. Şunun bilen baglanykda häkim şeýle uluglaryň täze tapgyrynyň ýakynyna ýurdumyza gelip başlandygy barada hatabat berdi. Şu ýylla ulanmaga berilmegi meýilleşdirilýän desgalardaky işleriň ýagdaýy barada aýdyp, häkim häzir Garagum oteliniň hemde Erkin Seýilgäkiniň Köpetdagyň etegine bina edilýän Magtymly Pragynyň heýkeliniň gurulşyklaryny alınıp bolýan işleriň tamamlaýjy tapgyra gadam goýandygyny bellädi. Halkara bitaraplyk güni we täze il bayramy münasibetde meýilleşdirilýän bayramçylyk çärelerini taýýarlyk hemde gyş mewsüminiň gelip betmegi bilen mektepleriň, çağlar baglarynyň we ýaşaýyş jaýlarynyň ýylady şulgamny büýükdensiz iş etmek boýunça durmuşa geçirilýän işler barada hem hatabat berildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, şu ýyl açylmagy meýilleşdirilýän desgalardaky gurulşyk işleriniň öz wagtyna tamamlanmagy we olarda ýokary hil derejesi bilen üpçün edilmegi bilen baglanyşyk meseleleriň möhümdigine üns çekdi. Hormatly prezidentimiz Aşgabatyň sazyşky ösüş ýoluna düşen şäher hökümine ikrar edilenini belledi. Bu ýerde alınıp bolýan işler şäher ilatynyň awadançylygyna gönükdirilip, binagarlygyň häzirki zaman kazananlary, inženerçilik teň çözükleri we bu ýurdaky asyrlar aşyp gelýän milli tejribeler utgaşdyrylýar. Şonuň üçin hem paýtagtymda gurulşyga alınıp bolýan desgalardaky işleriň ýagdaýyna ýygyderli gödekçilik ýoly goýulmalar diýip döwlet başlarymyz bu wagtda vice-premieri hemde Aşgabat şäheriniň häkimine bir näçe tawşyklar berdi. Hormatly prezidentime de halkara bitaraplyk güni münasibetde meýilleşdirilen däwrlere görülýän taýýarlyk işler barada aýdyp, olaryň ýokary guramaçyk derejesiniň üpçün edilmeligini, ýurdumyz üçin ähmetli bu baýramyň ruhyna laýyk derejede gurulmalygyny belledi. Ähli meýilleşdirilen çärelerde garaşsyz hemişelik bitarap döwletimiziň ýeten derejesi, öňe sürilýän halkara başlangyçlaryň ähmeti öz beýany tapmalar diýip döwlet başlarymyz belledi. Hemde bu wagtda häkime bir näçe anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary Pirçekow gödekçilik edýän düzümlerini alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, gyşky mewsümde elektrik energiýasynyň we ýyllyk ulgamynyň büýükdensiz işini üpçün etmek boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, paýtagtymyzyň we ýurdumyzyň beýleki şäherleriniň owabolarynyň durmuş üpçünçiligi bilen baglanyşyk meseleleriň oňun çözülmegini bir gödekçilikde saklamagyň wajypdygyny belledi we bu wagtda vice-premieri degişli tawşyklar berdi. Soňra sany ulgam arkaly geçirilýän iş maslahaty Ministrler Kabinetiniň başlygynyň oýsynagy toplumna gödekçilik edýän ornwasary Urad Gelliýewiň we ýurdumyzyň wilayatläriniň häkimleriniň gatnaşmagyny dowam etdi. Hormatly prezidentimiz ilki bilen Akyl wilayatynyň häkimi Gurbanow söz berdi. Häkim wilayatdaky işleriň ýagdaýy hemde öňde goýulan wezipeler bilen baglykda alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Möhsümlerin owagçylyk işleriniň depkinini güýçlendirmek, gyzgysanyna güýlük bugdaý ekşini ýokary derejede we pugto bellenlen agrotexnik meýletde geçirmek boýunça görülýän şäherler barada hatabat berildi. Wilayatyň häkimi ekşi döwrüne teňkeleriň we gurallaryň giňden ulanýy, olara öz wagtyna teň taýdan hyzmat edilşi, we görşalan bugdaý meýdanlaryna ýygyk etmek, öz işlerini üpçün etmek boýunça alınıp bolýan işler barada hem hatabat berdi. Bagtatçylar ýetişdirilen hatyry dowul meçberde hemde ýetkisi ýygnap almak üçin ihlasy zähmet çekýärler. Şu maksat bilen paýta ýygy kombaýnlaryň, uluglaryň we teňkeleriň ýygnalan agaltyny harmanxanalarda we paýta saraji kärhanlarda büýükdensiz kabul edilmegi üpçün edilýär. Şeýlekem ýeralmanyň we beýleki owag wekilleriniň bereketli hatyryny almak hemde ýylaty istek bildirilýän bir öňler bilen üpçün etmek üçin ähli çäherler görülýär.
Şunun bilen bir gatarda Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyň ösürmegiň maksatnamasyna hemde o milli maksatnamasyna laýyklykda şu ýyl üçin meýilleşdirilen işleri öz wagtyna we ýokary hilde ýerine getirmek boýunça görülýän çäreler barada hatabat berildi. Gudugsanna vilayetin guruluşyk meýdançylarynaky işleriň ýagdaýy hemde ýerlerde durmuş ykdysat düzümi kämilleşdirmek boýunça amala aşyrylýan çäreler barada aýdyldy. Şeýle hem sebitde gyşky mövsüme taýýarlyk işleri we halkara bitaraply günüm nasibetli meýilleşdirilen bayramçyk çärelerine taýýarlyk barada hatabat berildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, adyk bolşugyny hata öpçül etmek we ýurdumyzyň ykdysady kuwatyny ýerlikderli pogtrandyrmak boýunça mühim wezipeler bilen baglykda ýurdumyzyň oýtynagy toplamly ösürmäge mühim ähmiýet berilýänini bellädi. Şoň bilen baglykda häkime paýta ýygyny mövsümini üstünlikli tamamlamak üçin ähli tagallary etmek tapşyryldy. Döwlet başlarymyz güýlük bugda ekşiniň depkinini güýçlendirmek hemde beýleki owag wekilleriniň bereketli hatyryny ösürip ýetişdirmek üçin agrarteň çäreleriň öz wagtyna geçirilmegi bilen baglanyşly meselleri bir gödükçükde taklamagyň derurdugyny aýdyp, bu wagtda häkime hemde vice-premieri anyk taşyklar berdi. Hormat prezidenti we vilayetde durmuş medeni we öýümçük maksatly desgalaryň gurulşygynyň barşyny bir gödükçükde taklamak, ýylydyş mövsümi döwründe ýylatyň durmuş üçinçiligini büýükdensiz ýola goýmagy tapşyrdy. Döwlet başlarymyz halkara bitaraply günüm nasibetli meýilleşdirilen davralaryň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmek babatda bir näçe görkezmeler berdi. Soňra Balkan vilayetiniň häkimi Atakalliýew vilayetde geçirilýän işler ilkinji nowatda mühim owaglyk mövsümlerini geljek ýylyň hadyl üçin bugda ekşini, paýta ýygyny guramaçykly geçirmek, beýleki owag wekillerini Gudugsanna ýer almany hemde gan şonlaryny ösürip ýetişdirmek we olary ýygyk etmek boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Şu günleri vilayette yetiştirilen ağaltyny gysga möhletde we ýetkisiz ýygna almak üçin hemme zerur çäreler görülýär. Şunu paýta ýygy tiýenkalaryň netijeli işletmegini üçin etmek, hasyly harmanhanlary we paýta strategik ýerhanlara büýükdensiz daşamak üçin tagallar edilýär. Vilayetin täze guruluşlaryna işleriň ýagdaýy döwlet maksatnamalaryna gödüňletlen ýylatyň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowranyrmak boýunça durmuşa geçirilýän çäreler barada hem hatabat berildi. Şoň bilen baglykda gyşky mövsüme taýýarlyk boýunça durmuşa geçirilýän çäreler barada aýdyldy. Şeýle hem häkim halkara bitaraply günüm nasibetli meýilleşdirilen çäreleri görülýän taýýarlyk işleri barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, bugda ekşimde paýta ýygy mövsüminiň depkinlerini artdyrmagyň, bir jogapkärli mövsümlerde ulanýan döwrewap owaglyk teňkelerini netijeli peýdalanmagyň möhümdigine häkimiň ünsini çekdi. Hormat prezidentimiz yetiştirilen paýtany öz wagtyna we dolu ýygna almagyň, ýygyn mövsüminde dähmet ýönlüjiligini ýokalandyrmak üçin mümkinçilikler döretmegiň wajypdygyny belläp, häkime hemde vice-premieri anyk görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz güýlük bugdaýyň ekşi bilen bir hatarda beýleki owag wekilleriniň hatyryny ýeterlik möçberde öýündirmek üçin derur agrarteň çäreleri belirlenen möhletini ýerine getirmeligini aýtdy. Hormat prezidentime de döwlet maksatnamalaryny amala aşyrmagyň çäklerini vilayeti durmuş ykdysatydan ösürmegiň ilertilýän ugurlary barada durup geçmek bilen guruluşy bildirilýän ähli taraplara laýyklykda alınıp barmaly dürli maksatly desgalary öz wagtyna ulanmagy tapşyrmak, gyşky mövsümde ähli degişi guruluklaryň büýükdensiz işini üpçün etmek boýunça anyk görkezmeler berdi. Halkara bitaraply günüm nasibetli guraljak bayramçyk çärelerine degişli derejede taýýarlyk görmek babatda bir näçe anyk tapşyryklar berildi. Soňra Daşoğlu vilayetiniň häkimi Nazar Muradov vilayetdäki işleriň ýagdaýy, bayramçyk çärelerine görülýän taýýarlyk, döwlet başlarymyzyň başlangyjy boýunça ýaýbanlandyrylan düýpli dörtmeleriň çäklerini ýurdumyzy 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysatyny ösürmek boýunça maksatnamanyň we o milli maksatnamasynyň wezipelerini ýerine getirmek ugruna alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Häkim vilayetin ekrançyk meýdanlaryna amala aşyrylýan mövsümlerin agrarteň çäreler barada hatabat berip, güýdü günlerini paýta gatyny ýygnamagyň depkinlerini güýçlendirmek, güýlük bugdaýyň ekşini öz wagtyna hemde guramaçykly geçirmek bilen baglanyşly meseleleriň uly üns merkezine durýanyny aýtdy. Agrarteň kadra laýyklykda şalynyň we beýleki owag wekilleriniň bereketli hatyryny almak maksady bilen işler alınıp barylýar. Daşoğlu vilayetine gurulýan dürli maksatly desgalaryň gurulşygy, gyşky ýylatyş mövsümine taýýarlyk hemde ýylatyň durmuş derejesini ýerlikderli ýokalandyrmak bilen baglanyşly meseleler hemişe gödükçülükde saklanýar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, mövsümlerin owaglyk işleriniň öz wagtyna geçirilmegine aýratyn ähmiýet berilmeligini bellädi. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz bugdaý ekşini ýokary hilde geçirmek hemde paýta ýygy mövsümini has amatly möhletlerde tamamlamak maksady bilen anyk çäreler görmek boýunça häkimi hemde vice-premieri bir näçe görkezmeler berdi.
Bu ýogurda vilayetde buğdoň teň bunyadyny dol güýjüne ulanmak bilen birlikde ýöňde bolan wezipeler çözmäge, toplumlaryň çemeleşmegi, agretiýen kadralaryň bir zaý edilmegini, ekrançlaryň we mehanizatorlaryň ýöneljikli dähmet çekmek üçin hemme şertler döretmegi üpçül etmek derurdur. Hormat prezidentimiz ýurdumyzyň ýakly günjeklaryna ýaýdanlandyrylan giňgerimli özgertmeleriň ýetaty ilertirýän ugurlarynyň halkymyzyň awadançygy barada aladydygyny belläp, ýerlerde ýaşaýyş durmuş düzümlerini kämilleşdirmek hemde wilayatyň durmuş üçinçiligine degişli bolganlary gyş mövsümine ýöz wagtyna taýýarlamak baradaky meselleri hemişe üns merkezinde taklamagy tapşyrdy. Döwlet başlarmada halkara bitaraply günü münasibetli meýilleşdirilen şäherleriň ýokary guramaçyk derejesine üpçün etmek boýunça anyk görkezmeler berdi. Soňra Lewap vilayatynyň häkimi Amangelliýew wilayatdaky işleriň ýagdaýy, güýlük bugdaň ekşini hemde agaltyn mövsümini ýokary hilli we guramaçykly geçirmek baş maksady adamlaryň münasip durmuşyny üpçün etmekden ibarat bolan Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmek boýunça maksatnamany hemde o milli maksatnamasyny durmuşa geçirmek boýunça görülýän toplumlaryň çäreler barada hasabat berdi. Şeýlekem wilayatyň ekrançyk meýdanlaryna ýaýdanlandyrylan mövsümliň meýdan işleri, Gydysanyna güýlük bugdaý ekşiniň hemde dowam edýän agaltyn hatyrynyň ýygrymynyň barşy barada beýleki owoz wekinlerini ýetişdirmek, Gydysanyna şaýleklen meýdanlara agretiýen kadra laýyklykda ýygyk etmek boýunça görülýän şäherler barada hasabat berildi. Şunun bilen bir katarda wilayatda gurulşyklary bildirilýän ýakly talaplaryň bir zaý edilmegi bilen alınıp bolýan desgalardaky işleriň ýagdaýy, gyşky ýylatyş mövsümine degişli gulluklar taýýarlamak hemde halkara bitaraply günü münasibetli meýilleşdirilen bayramçyk şäherler barada hasabat berildi. Hormat prezidentime de hasabat dinläp, bugdaý ekşiniň ýokary hili geçirilmegini hemde güýger şalynan meýdanlara degişli dereje ýygyk edilmeligini bellädi. Şeýlekem döwlet başlarymyz kärinçi daýhanlaryň ahlakly dähmeti bilen ýetişdirilen pagtany meýdanlardan gyýtga möhletde we ýetkisi ýygnap almak hemde watanymyzyň uly harmanyna goşmak maksady bilen bar bolan ähli terişleri gönükdirmegiň döwrüň tarapdygyny öňe çekip bu babatda häkimi hemde vice-premiere degişli tapşyryklar berdi. Milli liderimiz owoz wekilleriniň hasyllygyny artdyrmak baradaky meselege geçmek bilen ýylaty ýokumly ter önümler bilen üznüksiz üpçün etmek maksadyna güýlük göýek önümler şol sanyna ýer alma ösürilip ýetişdirilenine agretiýen kadrary bir zaý etmegiň derurdygyny bellädi. Hormat prezidentimiz ýurdumyzyň ýakly günjeklaryny amala aşyrýan 20 türlü özgertmeleriň ilertirýän ugurlarynyň halkymyzyň awadançygy baradaky arada bolup durýanyny belläp, häkimden bu meseleleri hemişe üns merkezinde taklamagy talap etdi. Soňra Mar vilayatynyň häkimi Ana Berdiýew o milli maksatnamasynda Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmek boýunça maksatnamada kefiýetlenen wezipeleri durmuşa geçirmek boýunça amala aşyrýan işler barada hasabat berdi. Häkim möhüm owoz mövsümlerini geçirmegiň 2022-nji ýylyň bugdaý hatyrynyň düýbini tutmak we kärinçi ekrançlaryň ahlakly dähmeti bilen ösürilip ýetişdirilen gowaça hatyryny ýög wagtyna ýygnamak boýunça alınıp bolýan işleriň barşy barada hem hasabat berdi. Hasabatyň başynda gans çugunlary, güýlük göýekler eklen meýdanlarda degişli işleriň geçirilýänligi bellenildi. Şeýlekem häkim möhüm durmuş medeni we ölümçük maksatly gurulýan desgalardaky alınıp bolýan gurulşyklaryň barşy gyşky ýylatyş mövsümine degişli bolganlary taýýarlamak boýunça ýerine ýetirilýän işler barada hasabat berdi. Şonuň ýaly halkara bitaraply gününe taýýarlyk işler barada edildi. Hormat prezidentime de hasabat dinläp, ýurdumyzda dowam edýän mövsümleriň owazlyk işleriniň, güýlük bugdaý ekşiniň hemde pagta ýygyň mövsüminiň üstünliginiň, daýhanlaryň dähmetiniň guramaçykly guralşyna we pugdoklaryň düzümleriň utgaçykly ýödary hereket etmegine günden-güni baglydygyny bellädi. Döwlet başlarymyz bular barada aýtmak bilen ulanýan owazlyk teňkelerini we gurallarynyň büýükdensiz işledilişine, meýdanlarda dähmet çekýän adamlar üçin oňoýly iş şertleriniň döredilişine degişli gödökçü üpçün etmek babatda häkime hemde vice-premiere birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Hormat prezidentimiz adyk bolşugyny hata pugturandyrmak maksady bilen güýük önümleriň bereketli hatyryny almak, dürli görnüşli owaglyk önümleriň ýöndülişini artdyrmak boýunça anyk çäreleriň görülmeligini belläp, ýerleriň tuwurç ýagdaýyny gowlandyrmagyň, ýer we suw terişlerini rejeli peýdalanmagyň, hasyllyk artdyrmagyň we häzirki zamanyň oýtanagy tılymynyň gazanlaryny iş ýüzüne giňden ornaşdyrmagyň möhümdigini bellädi. Milli liderimiz alınıp bolýan gurulşyklary degip geçmek bilen tebitde bina edilýän ähli desgarlaryň hemme ölçekleri boýunça ýokary hil ünlerine kybap gelmeligini hemde meýilleşdirilen möhletine ulanylmagy tapşyrylmalygyny aýtdy.
Döwlet başlarymyz gyşky ýyratış möwsümine taýýarlyk işleriniň öýe wagtyna we ýokary hili geçirmegi, bayramçyk çäherleriniň guramaçyk derejesi bilen baglanyşykly meseleleriň ýygyderli üns merkezinde saklanmalygyny tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýew ýurdumyzyň obajyk toplamynaky işleriň ýagdaýy barada hatabat berdi. Bu toplumda adyk bolşugynyň etatlaryny berkitmek maksady bilen häzirki wagtda geljek ýylyň hatyrlynyň güýlük bugdaý ekşi we paxta ýygy möwsümi güýçli depkinler bilen dowam edýär. Obajyk teňkelerini we beýleki enjamlary doly ulanmak, daýhanlary ýokary hilli bugdaý tokumlary bilen üpçül etmek meselelerini ýokary derejede ünsürlýär. Paxta çiğ malyny gysga möhletde we ýetkisiz ýygna almagy gönükdirilen agaltyn möwsümini kombaynlar, hasyl daşamak üçin teňkeler, paxta rasalaýjy kärhanalar we harmanhanalar büyük derecede işledilýär. Ýylatyň dürli görnüşli obajyk öýümlerini, isleglerini kanagatlandyrmak boýunça işler ýygyderli alınıp barlýar. Şoň bilen baglykda Daşoğlu we Lewap vilayetlerine Şalynyň hemde Balkan we Mar vilayetlerine güýlük kan çugunlarynyň bereketli hatyryny ösürip ýetişdirmek üçin äkli virus çäherler görülýär. Ýurdumyzyň meýdanlaryna güýlük yer alma, gökemde beýleki obajyk ekenlerine degişli ýygdegler üpçünedildi. Şol ýygdeg işleri tatbiqlanan agrarien kadra laýıklykda alınıp barlýar. Hormat prezidentime de hatabat dinlep, milli iqtisadiýetimizi puxtulandyrmak we ýurdumyzyň eksport kuwatyny puxtulandyrmak işine o etinagy toplamyna aýratyn orun berilýänini belläp, şonuň bilen baglykda buğdagy obajyk gylmanyň soňky kalanlaryny giňden ornaşdyrmak üçin şertleriň üpçün edilmeligini tapşyrdy. Milli liderimiz häzirki döwrüň biziň öňümizde çözülmegi düýpli täsil çemeleşmeleri talap edýän mühim wezipeleri goýýanyny beledi. Şoň bilen baglykda diýarymyzyň o etinagy toplamyny hemde onuň gaýtadan işleýän roluny hatda döwre baplaşdyrmak, obajyk öňümçiliginiň mukdaryny artdyrmak boýunça anyk çäherler görülmeliler. Şonuň bilen baglykda döwlet başlarymyz vice-premieri hemde wilayatleriň häkimlerine anyk tapşyryklar berdi. Tanly Ulga Markalyga geçirilen iş maslahatyny jemläp, hormatly prezidentimiz oňa gatnaşanlara bir jan taglyk maşgala awadançylygyny hemde watanymyzy mundan meýlekde gülledip ösdürmegiň we halkymyzyň bagtyarlygynyň awadan durmuşynyň bähbidine alyp barýan işlerini uly üstünlikleri arzu etdi. Şoň Türkmenistanyň Milli Geňeşligiň Mejlisiniň başlygy Mämmedowanyň hem Russiýa Federasiýasynyň Federal ýygynyň Federasiýa Geňeşligiň başlygy Matwienkanyň arasyna telefon arkaly söhbetleşik boldy. Oň dowamyny parlamentara gatnaşyklary ösürmeň eler tutulýan ugurlary aralyp maslahatlaşyldy. Mejlisiň başlygy Russiýa Federasiýasynyň Federal ýygynyň ýokarky palatasynyň ýol başlatyny Russiýa Federasiýasynyň Federal ýygynyň Döwlet Dumasynyň deputatlarynyň saýlawlarynyň ösünlikli geçirilmegi bilen gutlady. Hem 3-nji Ewraziýa Zenallar forumynyň ýokary guramaçylyk derejesini belledi. Russiýa Federasiýasynyň Federal ýygynyň Federasiýa Geňeşligiň başlygy öz kärdeşine gutlaglary hem Türkmenistanyň Milli Geňeşligiň wekiliýetiniň Döwlet Dumasynyň 8-nji çağrışynyň deputatlarynyň saýlawlaryna seýinçiler hökmüne gatnaşan üçin öz kärdeşine hoşallyk bildirdi. Söhbetleşigiň dowamyna geljegi nazarlayan hyzmatdaşlygyň köp taraplyň görnüşdäki parlamentary gatnaşyklaryny mundan belegim ösdürmegiň möhümdigi belenildi. Geljek ýylda Türkmenistanyň ýokary derejeli parlamentary forumny geçirmek barada ılalyş gadanyldy. Şeýle-de Russiýa Federasiýasynyň Federal ýygynyň Federasiýa Geňeşligiň başlygy Türkmenistanyň Milli Geňeşligiň wekiliýetini garşy döwletiň arkalaşynyň parlamentary assambleýasynyň şu ýylyň noýabr aýyna Sankt-Peterburg şäherine geçiriljek nowatdaky 53-nji mejlisine gatnaşmaga çağırdy. Telefon arkaly söhbetleşigiň ahyryny taraplar prezidentler Gurbanuly Berdimuhammedowyň hem Vladimir Putiniň iki döwletiň we halklaryň arasynda netijeli hyzmatdaşlygy geňeltmäge goşýan uly goşuntlaryny aýratyn nygtap Türkmenistanyň we Russiýanyň döwlet başdanlaryna iň gowy arzuwlaryny beýan etdiler. Türkmenistanyň Germanik ösümlikleri adly kitabanyň 13-nji tomynyň neşir edilmegi Melili Zirmanyň tutuş halkymyzy hem dünýäniň ilmi jemgyýetçiligine öz bolşy sowgady boldy. Kitap bilen tanıştyryş däwirleri ýokary ruhlantligi betlenýär. Türkmenistanyň prezidenti, ýurdumyzyň Ilimler Akademiýasynyň akademigi, lukmançylyk ilimleriniň doktory, professor Gurbanuly Berdimuhammedowyň ensiklopediýik işi ýurdumyzyň baý ösümlik dünýäsi hem halk lukmançylygynyň gadymy däpleri bilen gyzyklanýan okuwçylygyň giň toparyny niýetlenenler, çykyş edenler milli liderimizin 2009-njy ýylda başyna başlan ilmi işiniň dowamy bolan täze kitabyň aýratyn ähmiýetini bellediler.
Bu düýple almaýyşyň esasyny Günnur Lukmançylygynyň görnükli alimleriniň hemem tebiği dermanxana edigderli ýüzlenýän türkmen tebipleriniň nesilden nesle geçip gelýän iň gowy tejribesi goýuldy. Kitabyň sahypalaryna ençime dermanlyk ösümlükleň şolsanyna belli bir ýerlerde duş gelýän ösümlükleň melhemlik häsiýetleri, olara ilmi we halk lukmançylygynda ulanmagy mümkinçilikleri jekmejek beýan edilýär. Bellenşäli mazmun boýunça öz boşly ensiklopediýa türkmen topragyny ösýän asyrlyň dowamyny dürli kezelleri bejermek üçin netijeli ulanylýan ösümlükleň melhemlik häsiýetleri barada bilimliň hazinesi bolup durýar. Tanıştyrış däwrelerini bellenşäli melelizmyň ilmi işi ýurdumyzyň diňe senaty ilmini dälle eýsem dünýäniň fitoterapiýasyny ösdürmäge de uly goşundyr goşýar. Kitap melelizmyň köp ýyllyk ilmi barlygy işiniň netijesi bolup durýar. Şeýlede ýurtlaryň we halklaryň arasyndaky dostlukly gatnaşyklary, insanperwer hemem ilim bilim ulgamlary ýaly möhüm ugurlarda gatnaşyklary hemme taraplaryň berkitmek işine hyzmat eder diýip däwra gatnaşylar öz çykyşlaryny bellediler. Hormatly prezidentimiziň garaşsyzlyk bagtymyz atly täze kitabynyň tanıştyrış däwrelerim ýokary ruhlanykda geçirilýär. Hormatly prezidentimiziň Türkmenistan parahaçylyk we naşmaň watany diýen çoň mazmunly şygarasyna geçýän şu şanly ýyllar çapdan çykan kitaby asyrlyň dowamyny ençime beýik döwletleri döredän türkmen halkynyň iň täze taryhyny öz boşly syýasatlar melelizmyň eserine bellenşäli ata babalarymyň hemişe arzu eden 2-nji müňýyllyň ahyryna döredilen garaşdy türkmen döwleti dünýäniň syýasy kartasynda münasip orna gelip tutuş adamzady öz şuglasyny saçyp düýbünden täze bagtyar döwrüň başlananyny alamatlandyrdy. Hormatly prezidentimiz kitabynyň sahypalaryna garaşdylyk hemem oň göz başlary barada pikir ýöredip hemme beýik ýeňişleň üstünlikleň we häzirki Türkmenistanyň barhartýan halkara awraýynyň özününü hut döwlet garaşdylygyny gazanylmagynyň durýanyň nyktygy tanıştyrış däwrelerine gatnaşyjylar döwletiň hukuk esaslaryny ýetdirip putulanyrmagy hemem jemgyýetimizi demokratiýalaşdyrmagy gönükdirilen ahlasly işler üçin hormatly prezidentimize hoşallyklaryny beýan edýärler. Hormatly prezidentimizin möhüm owakyjylyk mögsümi bolan paty hymny öz wagtyny hemem ýokary ýyly geçirmek barada berýän tawşyryklaryny berja etmäge jogapkärli çemeleşýän Mary welaýatynyň zähmet öýür bagdaýhanlary Türkmenistan parahaçylyk we naşmaň watyny ýylynyň sahabatly güýdüniň bolluk bilen eçilen paty hasylyny esrepsiz ýygnamak işleriniň depini barha ýokurlanýarlar. Welaýatyň hasyl usatlary häzirki gyzgalanly döwürde şertnama bilen boşnamalaryny üstünlikle ýerine ýetirmek ugruna yerli zähmet çekýärler. Ýurdumyzda gahrman arkadamyzyň başda durmagyny, owakyjylyk pudugyny amala asyrlayan benet maksatly özgörtmeleri özlerine ýol ýörelge edinip zähmet çekýän Mary welaýatynyň edermen bagdaýhanlary şu günler altyn uýudyň ýertekerinden başlap paty ýygmyny gowşamaýan depkinni alyp barýarlar. Hormatly arkadamyzyň ak pata bermegine başlanan paty ýygmynyň ilkinji günlerinde işleriň oýlanşykly düzülen iş meýnamasy esasyna ýola goýulmagy, tehnikalara hyzmat ediş toporlaryň döredilmegi, paty ýygmynyň bökdönşit alınıp barylmagyna, ekin meýdanlaryndan günnelik ýygnalýan paty hasylynyň çalt we zaýatsy ýygnalmagyna we mukdarynyň artmagyna öz täsirini ýetirýär. Edermen bagdaýhanlaryň ýadyrsy çekýän pek we halal zähmetleri netijesinde şu ýyl welaýat boýunça agatynyň bol hasyly kemale getirildi. Zähmet seňdirilip ýetişdirilen we ýurdumyň gaýtadan işleýän senagat üçin gymmatly çyg mal bolan agaltynyň ýekeje hanasyna riýat etmän öz wagtyny ýygnamak, döwlet-döwletnäki şertnamalaryň boşnamany üstünlikli ýerine ýetirmek her wagtda welaýatyň her bir kärinçiniň, ýere-ýerleriniň, mehanizatorlarynyň esasy aladasyna baş wezipesine urly. Hormatly arkadamyzyň daşary döwletlerden satyn alyp berýän täze kuwwatly paýta ýygyjy kombaýnlary bugun kunna daýhanlaryň ygtybarly daýanjyna görülip paýta hasylynyň çalt hemde zaýatsy ýygnalmagyna uly terbi berýär. Dünýäniň belli kompaniýalary bilen iki taraplaryň bähbetli hyzmatdaşlygyň ýoly goýulmagy bilen getirilýän bu kombaýnlar ýurdumynyň owakyjylyk toplumynyň tehniki binýadynyň barha putulanýanlygyny aýdynlygyny görkezýär. Ählamatlyklary bolan bu kuwwatly kombaýnlar mehanizatorlaryň paýta ýygym mögsüminde öňdürjükli işlemeklerine paýta hasylyny arasa ýygnamaga amatly şertler döredýär. Paýta meýdanlaryna giňden ýaýwanlanýan sağlaşyk hereketler we zähmet joşguny ýer-ýerden giýje aşamaçyna dowam edýär.
amatly howa şertlerinden peýdalanyp paýta ýazy kombaýnlary erkediýän tejribeli mehanizatorlar gije günüň dowamyna dökdönşi işläp jogapkärli möhsümiň agry tekniki möhletlerinde talabalary geçirmegine öz münasip oşantan oşýarlar. Paýta ýaly döwrüne mehanizatorlaryň bitirýän işlerine münasip baha berilmegi, iş netijeleriniň jemlenip, vilayatyň etraplaryň jemleşlik guramalar tarapyndan ýürete sowgatlar bilen höwetlendirilip durulmagy, paýta ýygymyna gatnaşan adamlaryň zähmete bolan höwetlerini hasartyrýar. Milli liderimiziň owa hojaly puwdagyny özgertmegiň şäklerini amala asyrýan işleri, paýtanyň döwlet satyn alyş narhynyň ýokarlandyrylmagy, bu puwdagyň ýokary düşewüntli puwdaga öwrülmegine uly badalga berýär. Owa hojalyk ekinlerinden şol sany gowaşadan bol hasyl almagy uly mümkinçilikler döredýär. Şeýle asyrly başlangyçlardan ugranyp vilayatyň owa hojalyk puwdagyny teknik taýdan injamlaşdyrmagy, owa hojalygyna innovasiýon tehnologiýalary ornaşdyrmagy, paýtaçylygy hil taýdan täze sekbetlere çykarmagy uly ähmet berilýär. Owa hojalyk puwdagyna aýratyndan paýtaçylyga alman gazananlary ýygydan ornaşdyrylýar. Mehriban arkadamyň ýurdumyň bawaday xanlaryna teknika, tokum, dökün hemde suw awatyny berýän kömekdir gollawlar netijesinde vilayatyň agaltyn uswatlarynyň toprakdan öňürýän paýta hasyllarynyň möçberi hasartýar. Eger günlerde de vilayatyň aňyrtyna göz ýetmeýän ekin meýdanlaryna ak patrak diýen açylyp duran paýta hasyllaryny synanynda da Edermen bawaday xanlaryň ihlasly zähmetleriniň ýerine düşüp, döwlet öňündäki şertnamalaryň boşnamalaryny awry bilen berjäk çekdiklerini bolan ynanmy potalanyrýar. Paýta ýygymynyň gylganyny günlerini, meýdan çörgülerini günortanky hareketmede gurulýan meden çäýerler mögsüme gatnaşýan adamlaryň, kärenetçileriň, mehanizatorlaryň, awtolog sürüjileriň armasyny ýetirýär. Paýtaçylaryň arasyna gurulýan aýdym taýla çäýerler baýmany mazmuny eýe bolup, zähmetkeş adamlaryň göwünlerini galkynlarýar. Vilayatyň medeniyet hemde sungudy suwatlarynyň hormatar kadamynyň amala aşyrýan owa hojalyk özgertmelerini, dünýäni soglyk işlerini, baky taraplygymyzy, döwletli döwrany bagtyar zamanamyzy, bawaday xanlaryň pek zähmetini joşgyny wagt edýän aýdymdyr sazy çykyşlary, zähmetkeş adamlara şatlyk berýär. Şu gylgynany günlerde ähli güýçleri bu jogapkärli möhsüme gönükdirilip, günlük ýygnalýan paýta hasylyny harmanxanalara daşamak işlerem sağlaşlyk urulýar. Paýtaçylaryň ihlasy çeken zähmetlerini netijesinde paýta kabul ediş kärhanalarda ak paýtadan daha harmanlary emele getirilýär. Şöyle belenen belen sepkide yetmek üçin bolsa, vilayatda ähli mümkinçilikleri bar. Vilayatyň guzur gaýratly bawaday xanlary döredip berýän şeýle giň mümkinçilikler üçin hormatlar kadamyda alkyş sözlerini aýdýarlar. Mälim bolşaly şu günler beýtarap watanymyzyň ähli künjeklerini edermen bawaday xanlarymyzyň ihlasly zähmeti bilen ýetişdirilen bol paýta hasylyny ýygnamak boýunça giň gerimli işler alınıp barlýar. Bu işlere Türkmen Owa Hojalyk Institutynyň muallimleri hemde talip ýaşlary işçän gatnaşýarlar. Ýokary Gowy Mektebiniň owa hojalygyny mexanizmlaşdyrmak şeýle tekniki hyzmatyň gurulşy we tehnologiýasy hünärläriniň talipleri, tekniki sany telematik ulgamlary bilen dol üpjünedilen gahryman akadamynyň täze satyn alyp beren döwre wap paýta ýygyjy, jonjer kysymly kombaýnlaryny erkedip paýta ýygymyna gatnaşyp nazar alan bilimlerini öňümçilikde kämilleşdirýärler. Institutyň okuw tejribe hojalygyna almesasy ösdürlüp ýetişdirilen gowaçaly meýdanlarda tutan ýerli işler alınıp barlýar. Bir yerde Halipa muallimler hemde tejribeli mehanizatorlar bol hasyly isritsiz ýygnamakda mehanizatorlara möhüm ugruň degişilligi. Şonuň üçin bu hünäri ele almagyň inçe tilsimleri bardy öldürni degerli maslahatlar berdiler. Talip ýaşlar özleri bardy edýän aradylar üçin hormatlar kadamyda alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly adamlar, en ursa ýurdumyzyň vilayatlaryny we paýtatymyz Aşgabat şäherine şuň 18 oktýarda saat 20-den 19 oktýarda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän habar bilen tanış boluň. Balkan vilayatyny ötkäp duran bulutly howa bolup, atkem ýağşar, Demiraz günatardan tele sekundy 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 9-14 gradus gündüzine 19-24 gradus maýl bolar. Ahal vilayatyny ötkäp duran bulutly howa bolup, Demiraz günatardan tele sekundy 8-13 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 8-13 gradus gündüzine 21-26 gradus maýl bolar.
Mara vilayetine azken bulutlu hava olup, demnaz gün oradan telesekunda 7-10 km etiyen şemal öter. Hava gecetine 5-10 gradus gündüzüne 22-27 gradus mayıl olur. Liverpool vilayetine ötkaptiren bulutlu hava olup, gün ortağına oradan telesekunda 7-10 km etiyen şemal öter. Hava gecetine 3-8 gradus gündüzüne 21-26 gradus mayıl olur. Daşoğlu vilayetine ötkaptiren bulutlu hava olup, gün ortağına oradan telesekunda 7-10 km etiyen şemal öter. Hava gecetine 2-7 gradus gündüzüne 18-23 gradus mayıl olur. Paytahtymyz Aşgabatda ötkapdiren bulutlu hava bolup, demnaz günetardan telesekunda 8-11 metr etiyen şemal öter. Hava gecesine 9-11 gradus gündüzüne 24-26 gradus mayıl olur. Ýurdumyz boýunça oktýabr aýynyň 19-na magnetik hadisesiniň gowuşlyk täsirli bolmagyna garaşylýar. Edili vatandaşlar göz pasyna günüň dowamyna howanyň derejesiniň üýtgeýäniňi nazar alyp, pasylyň aýratynlyklarynyň aýaklykda geyinmegi, şeýle-de häzirki wagtda howada tuzan bölejikleriniň kadadan 7 göterim artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine getirip bileýjek oňaýsyz täsirlerini öňüne almak maksady bilen agyl burun örtügine ulanmaklygy maslahat berýär. Mehriban eleşler, bulary berip berjäýseňiz, ýylyň islenip pasylyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne aty watanmy Türkmenistan ähli babatlarda ösüşlere beslenýär. Ähli ösüşlüň özüninde bolsa halkyň behwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.